Salam aleyk edil vatandaşlar, mehriban Aydym Saada sunugotu söýçüler. Ene bugün Çäçif Media studiyamy bilen birlikde canly owallar atly Aydym Saada diýen çalyş gepleşigimizde bugün üýtgeşik bir zekinimiz ustadymyz Leyla Serdarowa gepleşigimizde mehmançylykda Leyla Serdarowa bilen gurrun töşlügimizi Aydym Saada bilen dowam eder. Leyla Serdarowa barada gysgaça aýdamyzda Leylacan öz ustadlygyny görkezmek üçin ýurdumyzda bir näçe çykyslar eden galy berse Rossiýa döwletimizde ýyllyk meşhur ýyllyk Diana Gurskaýewa bilen bile bir sahnada çykyş eden galanyň Leylajanyň özü gurrun berer. Leylajan şu gepleşigimizde sizi hoş gördük. Salam, men Marwa vilayatynyň Saglyk Geldiş okuw terbiýeçilik toplumynyň görüş bölüminiň 7-nji synp okuwçysy Leyla Serdarowa. Men kiçilikden Aydym aýtmany höwesli. Men 2018-nji ýylyň 24-nji oktýabryna ýatdan çykmaja gündämiň biri bolup geçdi. Men Rossiýa döwletine Diana Gurskaýewa bilen bir sahnada bilelikde Aydymy ýerine ýetirdim. Men iň gowy uly ardawym Diana Gurskaýewa bilen bilelikde bir sahnada Aydymy ýerine ýetirmekdi we meniň o wagt o pyrsat ardawlam hasyl boldy. Onda Leylajan özüňi iň ýakyn bir gowurýan aýdymlaryňy canly sesde bir ýyleşlemede ýetirip berýärli, mümkin bolsa. Men öz ýüregim bilen gowurýan aýdyma şonu başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Çıkar aydana Valtanlanın beni öldürmem Tümlük dünyadadım çıkar aydana Valtanlanın beni öldürmem Kösemen algın yaram köptür ağabey sızlarım ömrüm Al sana amanatım kösemen algın yaram köptür ağabey sızlarım ömrüm Yine var sergezan gezdirme ömrüm Sağ ol Leylajan. Owadyň mundan belent janlansyn. Sağ olun. Size üstünlük arzu etýäs. Sağ olun.